Assalamu alaykum Türkmen Portal web-saytymyzyň mehriban tamaşaçylary. Bugün biz size bay tarihi bolan bir yurt hakkında görüň bermekçi. Bu yurtdan dünýä belli peltepeçiler çykypdyr. Onuň medeni mirasy bolsa dünýäniň ösüşine uly goşunt goşupdyr. Garaz biz Xitay Halk Respublikasy hakkında size bugün görüň berdik. Xitaylar öz yurduna Çujo Go diýip adlandyrýarlar. Türkmenler bolsa gadymy döwürde bilişmedýärler. Oňa çyn ma çyn diýärler. Bu yurt dünýäniň iň täsin kunjaklarynyň biri. Kağız, yüpök, farfor ýaly bir giden zatlaryň oýlanyp tapylan ýeri. Bu ýurdu tarihçilerim, siýahatçylarym gowy görýärler. Xitaýyň 5000 ýyllyk elbetde tarihi bar. Soňky ýyllarda ol hayran galaýmaly ykdysady we tehnologik ösüşlere eýe boldy. Bu döwlet nädip beýle ösmegi başardy? Xitaýlylar näkili ýaşaýarlar? Şu sowallarň ählisiniň jogaby mehribarlar şunt gepleşmegde we başlaýar. Xitay Halk Respublikasy Günnogorda hem merkezi Aziýada ýerleşýär. Ol jemi 14 döwlet bilen serketleşýär. Olaryň içinde Hindistan, Russiýa Federasiýasy, Nepal, Awganistan, Täjikistan ýaly ýurtlar bar. Bu ýurtlar ýyla sany boýunça näçe ýyllap öňdeligi saklap geldi. Ýöne 2022-nji ýylyň ahyryna birinji ýere Hindistan geçdi. Xitay bolsa ikinji ýere düşdi. Häzir Hindistanyň ýylaty 1 milliard 450 milyon töwereg adam. Xitaýyň golda takminan 1 milliard 419 milyon adam. Ýöne şonda da yer ýüzüniň her 5-nji adamy şu milletiň wekili. Xitay Halk Respublikasynyň tutýan meýdany 9 milyon 598 min 962 kilometre deň. Ol ullugy boýunça dünýäde 4-nji ýerde durýar. Döwlet dolandyryş görnüşi bolsa Parlament Respublikasy. Xitayda 23 vilayet bar. Onuň paýtagty bolsa Pekin şäheri. Bu ýurtda dürli milletleriň wekillerini elbetde duş gelip bilýär. Döwlet dili Xitay dili. Ýurdun öz ilaty resmi dilini Putunhua diýip adlandyrýar. Xitay Halk Respublikasynyň häkimiýeti hemişe ýurt gorugyny ünsürip gelýär. Garby sany boýunça bu ýurdun goşuny dünýäde iň uly goşun. Onda jem 2 milyondan gowrak adam bar. Xitay Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Keňeşiniň hemişelik agdaty şeýlede ol kosmos öwrenmekde iň öňde barjy döwletleriň biri. Bu döwlet dünýäde iň uly altyn we valyuta ähtiýaçlyklaryna eýedir. Xitay garyplykdan dünýäniň iň ösen ykdysady döwlet bolýança uly taryhy ýol geçdi. Bir döwür ol dünýäniň iň garyp ýurtlarynyň biri eken ýöne daşary ýurt maýa goýumlary üçin ugurlaryň açylmagy we wagtjylygynyň ösüşkende köpçüliklerini sarp ediş haritlarynyň öňdürilmegi Xitay halkyna ykdysady gudraty gazanmagy mümkinçilik berdi. Häzirki wagtda bu ýerde ykdysadyýetyň ýokary tehnologiýaly pudoklary şol sanyna maşin gurulşygy işeň ösýär. Beýle ösüşleriň ýene bir sebäbi bilişmedýär halkyň işeňgerligi dogrusu. Xitaylylar şeýle bir işeňger işine berilen welin kähalatlarda dähmet ruhsatyndan hem ýüze görýärler. Xitaýyň köp ýeriniň aram howasy bar. Ýöne ýurdun ýerleşigi ullugy sebäpli hemme ýeriniň howasy meňdeşde. Meselem Xitaýyň bir günjünde howa -10 derece ýetip sowasa, şol bir wagtda beýle günjünde 20 derece gadyp dur. Ýurtda ýeketek tropik howasy bolan ýer Hainan adasy. Bu ada Xitaýyň syýahatçylyk merkezi bolup ýylyň ýylyna dünýäniň durly ýerlerinden gelýän turistler kabul edýär. Xitay Halk Respublikasynyň paýtagty hakkynda durup geçelim. Pekin, yer planetasynyň iň uly şäheri. Onuň meýdany 16800 kvadrat kilometrine deň. Ýurtda 21,2 milyon adam ýaşaýar. Bu şäher Xitaýyň syýasy we bilim merkezi. Onuň 3000 ýaşy bar. Xitay dilinden terjime edilen Pekin demirgazyk paýtagt diýmegi aňlatýar. Pekin hemişe ýurdun merkezi bolupdyr. Onda bir giden imperatorlar ýaşapdyrlar. Şäherde imperatorlaryň köşkleri, guburlary, wadathanalary, seýilgekler saklanyp galypdyr. Pekiniň ýylaty öz däp desturuny we paly, gadymy ýadygärliklaryna bolsa gaty aýyl çemeleşýärler. Ýöne ýer ýüzünde iň uly şäher bolsa da ýyla sany boýunça Pekin Xitayda ikinci ýerde durýar. Birinji ýerde bolsa Şanhay şäheri ýerleşýär. Ýene bir gazykly maglumat Xitaýyň paýtagtynda iň meşhur familiýa Wan bolupdyr. Wan ýagny. Pekiniň ýaşaýjylarynyň 11 götermi şu familiýany göterýär. Paýtagtyň merkezinde dünýäniň iň uly meýdançasy bolan Tiananmen iň demir gazygyna bolsa Gadagan şäheri ýerleşýär. Elbetde, Gadagan şäheri oňa başgaça Gugun diýip özleri ad berýärler. Bu şäher içindäki şäher bolmak bilen onuň daş haýwatly gala diwarlary bilen berkedilen. Gadagan şäheri UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girilipdir. Onuň içinde 800-den gowrak bina, 10 000 töweregim otog bar. Bu ýerde adaşmak aňsat. Gadagan şäherde 500 ýyldan gowrak wagtlap Min we Sin dinastiýalarynyň imperatorlary ýaşapdyrlar. Ol 15-nji asyrlaryň başlaryna gurulupdyr. Oňa näme üçin Gadagan şäher diýilen mehribarlar bilýärmi? Sebäbi ýöne adamlara bu şähere girme. Gadagan oňa aýak basmak üçin ýürüýte ruhsatnama gerek. Gugunna diňe imperatorlar. Olaryň dogan garnaşlary, köşk emellarlary hem de olaryň hyzmatgarlary ýaşapdy.
etdirler. Qadagan şäher yer ýüzünde iň uly köşkler toplumy. Hytaýyň iň meşhur ýadgarlyklarynyň ýene biri Beşmedýal Beýik Hytaý diwar bolup durýar. Bu diwar hakda eşitmediňiňe de elbetde ýok bolsa gerek. Onuň uzunlygy 21196 kilometre deň. Beýik Hytaý diwary öňde soňda yer ýüzünde gurulan iň uly emeli desga bolup durýar. Ol hatda kosmosdan görünýär mehribanlar. Hytaýyň biziň güllemizde gelip ýeten ýene bir geňenay taryhy baýlygy hakynda durup geçelik. Olam Terrakot goşuny. Tsiyan welaýatynyň tapylyp arkeologlar tarapyndan açylan gowurda eskerleriň we atlaryň öz hakyky ullugyna keramik heykelleri bar. Häzir kuwatda olaryň 8000den gowragynyň üstü açyly ýöne. Hatda bularyň goşunyň hemmesi däl bolmagy ahmal. Alimlaryň pikirçe şeýle goşun imperator Tsin Şihwana ahiriyet durmuşyna kömek etmeliken. Siz telekeşi önümü öldürýäňiz ýa-da hyzmat berýäňiz. İşte üstünlük kazanmak üçin size näme gerek? Elbette mahabat. Ol siziň brendingiziň tanalmagyna kömek eder. Mahabatlar dürli bolýar. Olaň içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahabatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen siziň mahabatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle netijeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmesi isleýän gepleşiňizde goýular. Türkmen portal netijeli mahabat platformasy. Hytaýda syýahatçylaryň ülsen çekçek gözelliklerden ýene nämeler aýtsa bolar. Ýurdun iň gözel künjekleriniň biri Huanshan daglary. Hytaý dilinde bu ad sary daglar diýmegi aňladýar. Bu dağ gerçleri dünýädäki iň owadan daglaryň biri hasaplanýar. Olaryň aýratyllygy öz boluşy keşfinde hemem Hudaý bilsin, nädip dipesinde göwgöwsüp duran köp asarlyk sosna agaçlaryna. Dünýä meşhur Tibetam Hytaýyň bir bölegi mehribanlar. Ol deňiz derejesinden 4000 metr ýokarda dağın üstünde ýerleşýär. Tibetin merkezi Lhasa şäherem äpet dağda ornaşypdyr. Oňa diňe piýada barp bolýar. Şäheriň ne howa menzili we ne demir ýol wagzaly we dağın eteginden şähere ýörep ýetýänçe tejribeli syýahatçylara 20 gece günni gerek mehribanlar. Bir ay işi dünýäni sezgiseňiz. Bu ýerde dünýäniň iň uly dağ belentligi bolan Everest ýerleşýär. Hytaýyň ýene bir aýratyn gözelligi haýwanat dünýäsine degişli mehribanlar. Olan pandalar. Döwlet olary başga hiç bir ýurdun haýwanat bagyna satmaýar. Olar diňe kireýine ulanmaga berýärler dogry. Ýylda her panda üçin Hytaýda $1 million gelýär. Düzgüne görä eger daşary ýurtda bir pandajyk dünýä inse, onu şol çaga pandany hökman öz taryhy watanyna gaýtaryp bermeli. Eýtem dünýäniň syýahatçylaryny özüne çeken Hytaýyň öz halky syýahat etmek halaýarmy? Owa, öňe olar topar bolup syýahat etmek goýarlar. Bir gedek bir Hytaý milliarderi öz 6000 adamdan ibaret işgärni Fransa syýahat edipdir. Munyň üçin ol Fransanyň 100den gowrak mehmanhanasyny öňünden bir alamaly bolupdyr. Hytaýda demir ýollar gaty köp. Adaty otlardan başlap ýokary tezlikli magistrallary çellik hemmesi bar. Bu bolsa ýurdun içinde adamlar isleýän ýerini çalyp barmaga, ýükleri ondan muňa gatnatmaga amatly bolup durýar. Ýokary tezlikli otlarda sagatda 400 kilometr tezlikde ýol geçmek mümkinçiligi bar. Ýolda bary arkada el telefonundan gözüňi aýryp bilmeýän ýolçular üçin Hytaýda ýöretip piýada ýolları bar. Bu ýollar adamlar daş döwrüne seretmän telefonuna çümüp arkaýyn ýörep bilýärler. Yer gelende muny aýtyp geçeli, bar 12 ýyl mundan öň internetden çykman oturmaga Hytaýda psihik kesellik elan etdiler. Soňam ýörete bu keseli bejerýän ýerler açyldy. Hytaý çaýlary dünýäniň ýüzüne meşhur. Şonuň üçin biz Hytaýlaryň iň halyan içilerem çaýdyr diýýär. Ýöne olaryň iň ýörgüllü milli içgesiniň ýöne köý gaýnaw suw dogyny elbetde köp kişi bilen. Hytaýlylar gylgyn suw bedeni arassalap onu güýçlendirýär diýen anançlary bilen belli. Hytaýda internet dükanlarynyň hitdi hasaby ýok. Olarda göwn islen zatyň satyn alyp bolýar. Bu ýurtda halkara internet meýdançalarynyň girdiçinde ýaşaýan giden owalar bar. Hytaýyň internet dükanlarynyň iň meşhur bolsa hemmeň bilişmediýär AliExpress bolupdyr. Hytaýda öz ene ataňa ýydyk etmek kanun taýdan berkidilen. Garran eje kakasyna seretmeýän, kömek etmeýän perzentlere agyr jeda berilýär.
elbette bu kanun. Xitay elip ýakynda durup geçelin gyzykly, onda 80 müňden gowrak hieroglif var. Ýöne universiteti guturup ýokary bilim alan Xitaylılarym takminan 5000 hieroglifini bilýärler. Akupunktura, ýagny iňňe bilen bejeriş usuly Xitayda 500 ýyldan gowrak wagt mundan öňdürekdir. Xitay senenamasy dünýäde iň gadymy senenama. Gelinginden Xitay aşgana takymynda durup geçä elin şpyrtdy. Xitay halky gaty jomart, gaty sahy. Olar iň soňkusyna çelli saçaga alyp mehmany hödret bilýärler arkaň. Bu ýurtda baryp biriniň öýüne mehman bolsaňyz, elbetde özüňiz hem görersiňiz. Bir adamlyk naharam siziň ip bilmejek derejeňizde köp goýýarlar. Xitaylaryň durmuşynda ýymitin gaty uly orny bar. Olar duşallaryny da salamlaşyp halýagdy soraşmaga derek şu gün ýeşdiňmi diýip soraýarlar. Ýok, men oýny demok, hakykatdan hem şeýle mehruarlar. Xitaýyň milli tagamlarynyň aýratyllygy hakda bir zat aýtmak elbetde kyn, sebäbi bu ýurtda 56 millet ýaşaýar. Onsoň olaryň hem her öz naharlary aýratylykda bar. Şonuň üçin hem Xitay aşganasy şeýle bir gaýtalanmajak köp türlüligi bilen özüne çekiji bolup durýar. Umumlaşdyryp aýtsak, ony iki bölegi, demir gazyk hem gün orta aşganasyny bölüp bolýar. Demir gazykda esasy nahar bolup, aşýada börek hem mantow çöregi öňe çykýar. Bu ýeriň iýmeti duýly hem ýagly bolýar. Gün ortada bolsa esasy tagym tuw bolup durýar. Bu ýeriniň naharlary ýa süýji ýa-da azy bolýar gidermeýär. Bizden tapawutlykda Xitaylylar öz iýmetine duýdyran şeker goşanoklar diýen ýaly. Duýda derek soya sosuny ýalar şeker asly dogry halap baranoklar. Oňa derek çaýy gowradylan mewe bölejiklerini, gullerini atýarlar. Ýene bir zat ylgaýan, bökýän, uçýan, süýşýän, garal gymyllaýan haýwanlaryň, kuşlaryň, mörmejeklerin hemmesini diýen ýaly arkaýny ýerler. Olar içýarlar, gurçuklar, ýarganatlar nahara öwrüp bilýärler. Hemmäňiz elbetde bilýänsiňiz, Xitaylylar nahara ýörüýti agaç taýaçyklary bilen imäge ökdi. Munuň üçin her ýylla milliónlarça agacy çapmaly bolýar. Öz agaçlary ýetmese, ýurtdaşlar ýurtdan satyn alýarlar, importedy. Mine mehriban adamlar, eziz watandaşlar. Baý taryhy, ösen şu güni bolan iň üýtgeç döwletleriň biri Xitay Halk Respublikasy hakynda size ýetirmek isleýän maglumatlary elbetde şulardan ibaret diýsek bolýar. Biziň elbetde bu birinji we ahyrky gepleşigimizde dowam bolan nasip bolsa. Asyz haýsy ýurtlar hakynda bilmek isleýär. Bize öz tekliplerinizi, isletlenmelerini arkaň ýazyp bilersiňiz. Biz geljekde şol isleglerini okap, nazarda tutup ýörüýti. Siziň üçin gepleşikler taýlar. Häzirlikçe bolsa elbetde gepleşigimiz tamamlaýat. Hoşda bolun we özüňize gowy edin.